Meniň, gara, teke, meniň uňa e, düşmançylygym nimeden? Başdan geledi. Başdan geledi. Birinji düşmançylygy men başlamadym. Gara adam dilinde düşündür otman tekecik. Men yıllarca sustum. Adamlar zvanok eden wagty, adamlar zvanok eden wagty men yamanlapdy, adamlar zvanok edip maňa aýdy ber otan. Gruppalary bar, çatlary bar. Например, maňa zvanok ededi e, zat yamanlydy. E, kim Flökin yamanlydy. Menem bolsa e, типа Flöki seni satjak boldy, zada Dilbere tudim sudim. I короче menem Halış teması açıladı. Halış dedi bizlere peydası gel oturan dedi. Halış hakta men çekeleşemen yüzüne telefon öçüremen. Buların özlerinin zombiler bilen kuran bir çatı var. Çatda mı dedi. Ay dedi men dedi muna gel düşüntürüp menin dedi hatınım bar hatınıma vakt ayırayın dedi. Senin yüzüne men telefon öçürdüm. Senin manipülatsiyalarına men inanmadım. Men zombi emez menin kellem işledi. Men senin yüzüne telefonu öçürdüm ya duz bar. Allah şahidim. Tamam sen öçürdün dursan dowam edäýdi. Dur indi dinlesene men dinlemesen düşünmüsen. Tamam mı? Men öçürdüm. Giden danı çatından, çatından bir sürü gep eden bunun hatını varmış. Ben bunun vaktini ben sana zvanok etmeyen bolsam, yüzge telefonu ben öçüren bolsam, kandy senin hatının bardağını ben senin vaktini alıtman. Düşün olsam entrigalarını. Ya men yıllarca buna sustum teke. Obyektivni bol. Yıllarca arkamdan neden gepler meselesini çıkarmadım. Ben çıkıp efir aytmadım. Bu salak bana yapıştı, asıldı. Yibaliyında ventilatör döydüm dep aytmadım. Düşündün mü? Bu Şvetsiya gide oturan vakti yüzü gözü dırmalanıp yatantı. Bilesen mi? Pizdes ettim dep aytmadım ben. Azım yaptım yıllarca. Düşündün mü teke? Потому что men şu zattan korktum. 5 yıllap aktivist göreştik, bir sürü zat ettik, bedel ödedik. Şu zatları musura zınasım gelmedi. Yenem yeri geldi ben mertlerçe durdum. Ama bu haramzadaların ed oturan zatları bilesen mi? Только aktivistlara zarar verdi. Düşündün? Men yenem aydamam. Baydak deplemesi Ayşe Reke bilen Abdullah'ın adına çıkıp men şuları поддержать edotman dep baydak depelemesi nabarot провоцировать etdi. Ya da Turciyanın hökumətine sögmesi Turciyanın hökumətini провоцировать etdi. Düşündün mü?